Gowçulykmaý? Garaş sesiňi ataldaý. Näme diýdiň? Ýer titreme aýyrlymy? Aýyrlylaý düýn göräýdä körpe öýde ýatyrdym men türke gelen bäri birinji gezek gördüm a ony. Ýatyrdym ýatan ýerimden aýakýalaňaç çykyp gitdim o köçä nädip çykanymy bilemok. Bolýa bolýa onda-da ma uly uly ile ýer titräp otyr sizem bir sanak Sekiň üstünde bagyşla bolny üç dört sany gyz bolup gyrlyşyp otyrsyň oý ýap efiriň diýen bol. Aýo seň üçin ýapyp gaýtdym a ýap diýeňden soň. Maskara maskara bir sanak bagyşla bir alkaş seki üstünde gyrlyşyp otyrsyňyz ow. O şu şu alkaş tapmana barýan men maňa sögünýä ol. Men sessiz alyp ruçkasyny alyp aşak atýan a. Olar motçulam çekip otyr ony. Men çekemok. Näme üçin beýdip klowun bolduňyz-ow tutuş hemmekisi efir siziň efir siziň gürrüňizi etýär-ow. Uly ile ýer titräp diýä gorkup ýörler diýä bularam diýä diňe gep gyp nämä geräý balam şo zatlaň iliň agzyna düşmesene-ow. Hiç kim agzyna düşemog-a balam. Äý gördüm Jelkam gördüm gördüm bolup oturyşyňy. Boş ýer ow agam boş ýer. Maňa jaň etýän hiç kim açanoga. Gygy özem gygyrman gürle. Men adam ýa bir gezek haýyşt et men kösenip gezip börün düşünýäňmi? Mara gelseň üsgürtjekmi? Aýdyp berjek baraýyn intäk. Egildirýän sen baraýyn intäk garaşdy. Ýok körpe serýozny aýtýan adam ýa haýyşt etsin gatara kösenip gezip börün men. Ýöre gursun bitdi. Bitirip bolýamy şony? Mesele däl balam. Hiç kime meň çevrem kän barda özümiziňkilerede aýdybilýän ýöne güwenmän diňe saňa ynamym bolup diňe saňa ýüz tutdum men. Tagam körpe adam sokanok gaty arkaýyn bolýar ejem ýa bir. Diýemok ýöne saňa ynanyp etdim diýän. Boldy balam. Ýok onsoň üsgürtjekmi? Hawa üsgürtjek sen garaş intäk egildirme. Saňa baraýyn sen ejişme sere. Indem o serýozny aýtýan. Maňa nomeriň zadyň özem bermediň-ä sen. Suraçda bar diýdim-ä balam. Gara şindi, Suraçda, Suraja sen aýtdyň dämi Jennet jaň etsin maňa diýip. Çöre ursun. Şeý diýdiň dämi? Ejem zapis et çöre ursun diýen. Zapis dä, şo çagyrdy şoň ýanyna gidip otyryn hä. Lebaply şu. Maýa maňa başda Aşgabat diýdi. Men lebaplymy bak serýozny aýtýa körpeje bar o taraba geçip ýazynda tanaýanlar ýazyp otyr serýozny seni bir Efir. seni bir türke berýäs işlemeýe gerek däl saňa. Eý balam olar zat diýärä o gowy görýär diýärä men on ýaly edibilemok. Gelmeli bolýanda. Ýok şeýle şeýdip şörüni ogşaňda aşak basýar diýýär on ýaly edip bolasy ýoga. Şeýle ýeri maly. Çydarsyň-da. Aha. Bir çydarsyň-da. Ýok näme üçin şolar ýylçan ýa moda diýýä. Ýa onda nädip onda näme üçin maňa çydardyň diýä. Näme diýeýin, ýaşaşjak bolsaň. Bir zat soradym, şony ugratýaňmy? Hä, ugratjak, Jahan şu wagt öýden çykdym. Aýtdym aýaň mekany görle. Sulik bir zat etdä, şuny. Äý şeýdip bara ýalbaryp oturma, özüňi ýigrendirýäň. Bir zat et zat diýme. Ýalbaramok. Seň özüň diýeňokmy agam diý, dädem diý diýip. Dädem zat diýip onda o bir zat et-dä diýip bolanok. Bolýa. Ana, ana, ana gördüňmi? Ana şeýtýär dädeleň. Ana gördüňmi? Gördüň dämi meň dädelemmi? Hawa ana şeýtýärler. Gördüň dämi? Ana şeýtýärler. A nesibe diýilýär gördüňmi? Waý jalap. Ogşa elim ogşa. Marmaray burası, Marmaray solda. Bir saat Ogşa. Eýýäm geldiňmi? Näme? Eýýäm geldiňmi? Ha o baş o zada münjek o bizde poýuz bar ha şon ýa zada münjek. Surajam arsyz o götüni açan bolupdyr. Gelmesem boljak gitjek men diýip. Ýa sen e erkek ýa sokma kafeýe barýaňyz aý bir hudaýdan gorksana. Türkiýe. Ha baryp gürleşdirýän seni bolýamy? Ýok. Olmaz zaten oturup tamam zaten oturup iýip içilip biler. Ýani bir aç menem aç olam aç garaşyp otyr. Bir ýerde oturup iýip içip bolar ýöne ony samsyk düşünjäňi aýyr men saňa haçan ikilik etdim. Ýa çörek ursun suraç üskürdemokdy. Haý haýwan. Hä özi eşitsin şony. Üskürtjek ýöne şu gün üskürtjek şony. Üskürtýän men gaharym getirip otyr gaty erbet meni gyssa. Bilýäňmi üsküresi gelip gyssaýada men derrew gel diýýä. Tehnologiýa. Hawa. Seň dereňe-de Balam. şony. Balam dişime gitdim ony gorkýan eý gaýtdym eý eje etjekärlik gaýtdym. Sowurtjak diýe eý sowurýas diýämi? Ýok towe gyrýalar towurýa gorkdum gaçyp gaýtdym şu durşuma geziberjek diýdim. Gulik teşekkür ederim. Ukol urýalar a erbet gorkýan ow Serik spasiba körpemara. Üç gül üç Hä şony sowurmalydyr-da şuny. Ýok şu iki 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 kiçjigi eý gyrmaly diýdi ýok nerwime degýä ýok diýip gaýtdym şu durşuma gezjek diýdim gorkýan menä. Sany gülçe ölersiň-ow sen gyrdyrsaň. Gorkýan men gorkýan dişden gorkýan. Başga zatdan a gorkaňa. Başga zat ýok eý balam ugur ýaly erbet gorkýan çörek ursun gorkýan şo zatdan bir aý ýylandan gorkýan birim şo dişden gorkýan-ow. Mendenem gorkýaň a iki gül. Mendenem gorkýaň boýnuňa al. Ýa sen agşamlyk gorkuzýaň a berjek gel. Hamsygo blä sen gaty haýwan-ow. Teşşekür ederim Aşy. Hä ýöne suraja üsgürtjek garaş-a baraýyn. Näme üçin beýtdiň diýse körpe et diýip diýerin-ä meni. Ýok edesi ýok-a ol. Ol ol oglan etjek oglan däl aýdaryn. Sebäbi maňa ikilik etjek oglan däl-dä ol. Ýüz aýtýa-da. Kime? Sen baryp süýk Suraç maňa ikilik etjek oglan däl, sen baryp süýkenäýmeseň. Haý bolýa. Haýwan. Suraç seň bilen söýüşip ýörmi? Ýuban utumaý maňa diýýäňmi? Sen şu wagt şeý diýdiň-ä, ikilik edenok maňa diýdiň-ä. Düşünmediň-dä sen indi, indi meň dostum bolsa, ine meň söýgülime dostum Baryp süýkenenok diýen düşündiňmi? Hmm, indi düşündim. Düşündä şeý diýip, ho, ine meň dostum bar, ine meň dostum bar bolsa, gapdalda heleýiňe, zadyňa ýa bir söýgüliňe topulanok, şon ýaly oglana meňzeýär. Bilemok sen baryp süýkenip zat edip, gyjyndyryp zat edäýmeseň. Şondan sorap gör Jennet diý, seni görende nähili tans etýärdi? Ne sen şeýt balam iň soňky çilim mallow çilim gutardy. Hadi. Şu işim bitirip ber, bak körpe men saňa ine 130 adamyň arasynda söz berýän gadryňy biljek, çörek ursun söz berýän gadryňy bilýän. Şol işim bitirip ber. Allajan wa suraşdan WhatsApp nomer malaý çörek ursun diýdim-ä çör söz berýär. Özümde bar zaten. Balam zat etjek. Şu altynjy gün, altynjy gün ýa bazar gün çöle gitjek oturmana. Ondan soň mesele däl. Ýene soňa goýýaň-da körpe. Ýok, ýene iki günden-ä, iki gün-ä, iki gün walla. Gygyrma. Bu gün uje dördünji gün-ä. Bolýa birinji, ikinji gün şony halledip berýäňmi maňa bitirip berýäňmi? Alla şaýatdyr. Bolýa. Bak menem 30 adamyň öňünde söz berýän. Sen şony bitirip ber, näme etmelem bolsa etýän, men seň gadryňy bilýän. Ama biriniň ýanyna, biriniň ýanyna-da gürleseň körpe bak. Ýemin ederim, biledim kesdirip baryp üsgürdip gaýdaryn. Biriniň ýanynda eşitsem. Eý hudaýsyz men haçan bir zat edemde gepledim. Ýo, men öňünden tabşyrýan. Gepleme ýa. Sen üsgüresiň gelibem edersiň aýa. Çöre ursun how. Gulik, minnetdar balam, sag bol. Hiç kim bilmeli la sebäbi men seni üsgür. Bolýa. Oýundama serýozny aýtýan körpe saňa güwenendir. Arkaýyn bol, arkaýyn bol, arkaýyn bol, arkaýyn. Bolýa. Boldy balam. Garaşýan men saňa. Boldy balam bitirip berýän diýen häzir şu gün soňrak ýa ertir daňdan meň hökman whatsappymda jaň et. Nomer ýazyp goýaryn. Tamam jaň etýän häzir men saňa. Soň gijräk. Bor balam meniň jezamy oýnaýyn. Jezaňy edip git. Ýebanuty bar gümüň çek haýwan bile. Habarlaş. Желание играю, ты хочешь желание? Нет, ну один разок, давай я пойду. Ne, меня вот желание ждет, желание ждет. А, Körpe agam salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Oýnap bolduňyzmy agam? Ä, garaş häzir şu bir mutçuk şunam göreýin şu özbegi. Özbegem göreýin bir mutçuk. A, Aýbek, normalny bratik. U меня сейчас открыли, с kim? Hozir aytib turibman sizga, kiminglar qo'shib dilyapman. Men Aybek! bularni отказ qilyapman. Chiqinglar qo'shing. Va, meni o'yinim bor bu bilan. Ko'rpa, tushib tur, men senga hozir boraman. Ko'rpa tushib tur, shunda shart qilib beray boraman. Shart qilib Bolly beray şerti boraman. kyrda gel onda garaşaman onda. Bo'ldi. Boradi, boradi. Boradi. Sikemen Aybek. Aybek sikemen. Normalny gürleş.